Erteğin hayırlı olsun cenab. Men adım Ras Aryan. Siz şu yerde men bilen duşmakçı bolupsyňyz. Biz näme taliplerimiň tabakda sowmollar. Veneyem aysam kam, Men tinleýän. maňa bir wada bolýar. Hawa. I'm sorry. Bağışla kaka. Men onu unutacak bolup gatyjan etdim. Gatyjan etdim. Ýöne başarmadım. Kaka, men seni biçak umut görýän. Men seni anjytmakçy değil. Ega yüreğin sana sen süy. Tumni Kaçına bir wagtlar tant edýäňi sen maňa aýtmadyň-a? Bu näme gerek boldy? Men onu tant edýärdim. Häzir bolsa ne demok? Inni tant edemok. Näme üçin? Sen köp sorak berýän. Näme üçin sen şu soraga jogap bereň? Erteğin hayırlı olsun cenab. Sevgileydiniz mi? Hey görüşümüz ya Allah. Beğerdin ama günleri yallah diyor ha. Vay de onunla bunun aklı el pulcu. Oo, öyle için belki hemşire niyetine adam. Gelme beyle, bu onuma yaramadı mı iyi? Kakana tüccar vay diyerler. Men senin düşmanın kela, men sana hosarlık ettiler. Sita? Men sana gaharlanjakda. Men sen katyl ahry. Abi nerede? Estiýäňmi sen? Men gyýdym alyp basmanynyň hetdedip bilen sen bilen men kimdigimi estiýämiň? Ola gaýgyrma kaka. Sen bana durmuş jantyl jetetdir. Toy tähedini iň gowguna goýmaly. Eger ol iki hepdeden bolsa, şeýlemi? Elbette. İki hepdeden, eger iki hepdeden bolsa, Oğul bolsa bolýar. Kadırlığı yok. Näme bir orada iki hepdeden diýip oturýarlar? Ruhana bir hil şu güldürip görünýär. Gelim toy tähedini öýrüm diýerler. hem moçgadamy. Ruhan näme diýse, şoda bolar. Oğlum, toy gün üçün iň amatly gün ýene 4 günnün. 4 günden ýöne Ne bu bolaydy? ruhanlaý. Soňra bir näçe aýla täfetli gün bolmaz. Men çygadamy mamlam hadýan. Toyuň tähet. Спасибо тебе, сынок. Çapada birazcık yanıpdyr. Raj, inni o wagtydan mawçyny öýdüm gitjek. Men tananoklar. Bu bize bir näçe güne ýeter. Men bir hepde ýeter ýala algandym.